Assalamu alaykum, hormatly watandaşlar. Merdana watan gorawçylary. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe 2026-njy ýyly garaşsyz baky tarap Türkmenistan bedew atly at muradyň mekany ýyllyp atlandyrylmagy ýedi watanymyzda ahalteke bedewlerimize goýulýan hormat sarpanyň aýdyň nyşany bolup, gullugyny ahalteke bedewlerimizin hyzmatyndan netijeli peýdalanýan Merdana watan gorawçylarymyň buýsançly başlaryny belende götürdi. Üssü Süleymanyň tagtyna, uçorda laçyna, weparlykda dosta deňelýän bekişli bedewlerimiz toy bayramlarymyzyň bedegi, il günümiziň köňül ganaty, Merdana watan gorawçylarymyzyň wepaly sirdaşy, milli buýsanjymyzdyr. Hormatly watandaşlar, Merdana watan gorawçylary, pederlerimiz aýtmyşlaýyn bedew wata ihlas edeniň ýedi arkasy ýalkawlydyr. Akyllar şahyrymyz magtymul Prag hem özüniň dürdäne şygyrlaryna ýörenine seýkin wasyp, çapana yerle uçyan ahalteke bedewlerimiz bilen muradyna ýeten türkmen ýigitleriniň waspany giňden beýan edipdir. Biz hem gepleşigimiziň bu edek sanyna bekişli bedewlerimiziň watan gorawyna ornu arada taýýarlanan şekilli hem söhbetli görüşimizi size ýetireriz. Men Türkmenistanyň Serhid Institutynyň haragulukçysy kapitan Şawul Gurbanow. Şöhratly ady ýylymyzyň şygaryna şöhlenenen türkmen bedewleri türkmeniň göz gowanjy watan gorawçylarynyň hemişelik hemrasydyr. Dürli geografik şertlerden geçýän döwlet serhedimizde Merdana serhedçiler ahalteke bedewleriniň hyzmatyndan netijeli peýdalanyp, watanymyzyň başlanýan ýerine asudalygy üçin edýärler. Bu bolsa bekişli ahalteke bedewlerimiziň watan gorawyna uly ähmiýeti eýdigini aýdynlyk bilen suwd edýär. Ahalteke bedewlerini döwlet serhedimiziň gorawyna netijeli peýdalanmak maksady bilen harby bilim ojagy bolan Türkmenistanyň Serhid Institutyna harby taliplere, şeýle hem gullugymyzyň hünärmenleri taýýarlaýan mekteplerine çagyryş boýunça haragulukçylara nazar we amal sapaklary ýygyderli geçirilýär. Okuw sapaklaryna haragulukçylara gulluk atlary bilen iş salşmagyň uğurlary, at esbaplarynyň görnüşleri, atlar bilen iş salşmagyň uğurlary, atlara erk etmegiň usullary kemsiz öwredilýär. Ahalteke bedewleriniň serhedin gorawyna netijeli peýdalanmakdaky aýratynlyklary barada aýdanmazda atlar ýer üstüniň guruluşy boýunça oňat uğralýarlar. Ýollary, ýoluň öwrümlerini, serhet ýodalaryny oňat ýatlaryna saklaýarlar. Çylşyrymly dağ ýodalaryna hereket edilende özüniň duýgurlugy bilen öňünden gelýän howpy duýup eýsine duýdurup bilýär. Haragulukçylar gulluk atlarynyň bu aýratynlyklaryny doly bilip, sirdaşy bolan ahalteke bedewleri bilen bir jan bir ten bolup gulluk alyp barýarlar. Bu bolsa serhetçileriň gullugyna üstünlük getirýär. Milli gymmatlygymyz bolan türkmen bedewleriniň şan şöhratyny belende götürýän türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arka dagymyzyň hormatly belend serkerdaşymyzyň janlary sag, belend başlary aman bolsun. Harby we beýlek ulgamlarda durmuşa geçirýän işleri hemişe rawaşgyra beslensin. Bedew atlar gerçek gaýratynyň nusgasy, watançylyk duýgusynyň beýikligi. Bedew atlar şol beýiklikdäki ýyldyzlar. Beýtgaç aýdylanyna bolsa, ahalteke bedewleri adamyň gadymyetden bäri dowam edip gelýän gözleginiň, gözellik gözleginiň netijeleridir. Gözelligi, ýynnamlygy we parlagy bilen hayran galdyrýan bedewler türkmen gerçeginiň müdümi ýaranydyr. Atda wepada var, sapada. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman, arka dagymyz Gurbanuly Berdimuhammedow.
Gullu atlarına erketmek üçün belli bir enlikleri başarmak gerek. Gullu atlarına erketmeğin düzgünler barada serketçiler bilen ilgiderli turgönleşikler geçirilýär. Gullu atlary esasan serket tawşyryklaryny dağlyk çäklerde giňden ulanylýar. Ýolumyzyň dowamyna atşesker Hally ismergen serket tawşyrygyna gullu atlarynyň peýdalanşy barada bize gurrun berdi. Serkedin ähli ýerini ýörek geçmek mümkindir. Gulluk atlary serketçiniň gündelik harwollugynyň aýrylmaz bölegidir. Mukaddes watanymyzyň dürli tegi şertlerine geçen döwlet serkedimizin ıtwarly goran üçin etmekde gulluk atlary zerurly durýar. Serkedin barmas kyn bolan, ulagly geçip bolmaýan dağlyk çäklerini gulluk atlary serketçileriň ýakyn kömekçileridir. Gulluk atlary esasan dağlyk şertlerine giňden ulanýar. Mähruwan watanymyzyň döwlet serketleriniň köp bölegi bolsa dağlyk yerlerden geçýär. Dağ şertlerine barmas kyn bolan yerlere tiz etmekde gulluk atlarynyň belli bahasy ýokdur. Bugün gulluk atlar bilen iş taşmak boýunça hünäri ele aljak. Bölekçe serkerdeleriň kalplaryna dogum, ýüz gözlerinde bu ýsans duýgusy çyganakdaýar. Tawşyryga gidilende özüne ynanýan mukaddes borçy düşünýän ýaly oňjak daşagazlardan başlap daş töwerekdäki islendik ot çöpek hem dikkatlik bilen synak gidýän bedewler merdana serketçilerin diňe bir ýakyn sirdaşy däl eýsem uçarganat diýsek ýalňyşmasak gerek. Biziň gulluk atlarymyz esasan akaltek atlaryň tokumdan bolup dağlyk ýere uýgunlaşan islendik howa şertlerinde çydamlyk bilen aýratyn tapawutlanyp watanymyzyň başlanýan ýerine asudalyk üpçün edýärler. Bize gulluk etmäne ähli mümkinçilikler döret berýän gahrman arkadagymyzyň hormatly belen serkerde başymyzyň janlarsa ömürler uzak bolsun. Durmuşa geçirýän işler hemişe rowaşlyklara beslensin. Pasly bahar gülüçümün çağlary, joşuranno tehra düdü dağlary, güwün at üstünü ganat bağlady, teýle çykyp alys ýollara bedew. Kendir bu jahanyň sapa seýrany, gözel göwnüm gül diýaryň haýrany, türkmeniň döwletli döwrü döwrany, ýyldarym ýetdirmez ýellere bedew. Baylyk kendir asman zemin arada, ýöne saňa taý geljek zat nirede, dünýä halklaryny dost ýar eden bir belen aqwal sen ýyllere bedew. Beýik ýüpek ýolun besläp bahara, ýol uzar amuldan bahry hadara, kämil owaz dünýä dolun davara, gül keşfin yaraşar güllere bedew. Yerde ýören, gökde uçan tagtym sen, sırdaşym sen, muradym sen, bagtym sen, yüregimde ebedilik aydym sen, wasbyň sena bolly, dillere bedew. Uwancymyz, şöhratymyz, şanymyz, watanlar gursakda şirin janymyz, ilime bagş edip buýsans baýlygym ýol açar men ýyldan, ýyllara bedew. Men Türkmenistan Serket Institutynyň Harp Talyby Şyhbar Ataýew. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwründe ýurdumyz beýik ösüşleriň ak ýolundan bedew bady bilen ynamly öňe barýar. 2026-njy ýylyň şygarynyň garasyz, baky tarap Türkmenistan
bedew batly atmuradyň mekan diýip yglan edilmegi, ýurdumyzyň häzirki zaman ösüşleriniň beýik gymmatlyklarynyň bitewligini önde jemleýär. Çünki bu şugar döwre wap ösüş bilen milli gymmatlyklaryň sağlaşygyny, paragatçylyk siýasat bilen beýik maksatlaryň bitewligini önde jemleýär. Atmurat diýen dana halkymyzda bedew döwletligiň arzularyň musala oluşmagynyň maksady kullugyň nyşany hasaplanýar. Ol bugünkü gün garaşsyz baky tarap Türkmenistanyň okuly ösüşleriniň hem nyşanydyr. Şöhraty dünýäde olan ýelden ýurup beýişli bedewleriň çarpaýa galyp ösüşlerden ösüşlere ümüdük atýan gadymy türkmen topragy bugünkü gün toýlaryň toýlara, şanly ýyllaryň ýene-de şanly ýyllara ulaşýan mekanydyr. Beýişli bedewlerimiziň şan şöhratyny dünýäye ýaýan türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağymyzyň ahalteke bedew biziň buýsanjymyz we şöhratymyz, gadam batly bedew, atda wepada bar sapada atly ajaýyp kitaplary biz ýaşlara, merdany watan gorawçylary üçin bahatna ýetip bolmajak gymmatly gollanmadyr. Biz bu gymmatly kitaplardan gollanyp institutumyzda ahalteke atlaryna ýygyk etmek we olary östirip ýetişdirmegiň inçe tiltimlerini öwrenýäris. Çünki mukaddes watanymyzyň dürli tebiğ şertlerden geçýän döwlet serhedini ygtybarly goragyny üpçün etmekde gulluk atlarynyň belli bahasy ýokdur. Ýelden ýurup beýişli bedewlerimiziň şan şöhratyny belende götürýän türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağymyza, hormatly beren serkede başymyza köp sag bolsun aýtýarys. Gahrman arkadağymyzyň, arkadagy gahrman serdarymyz, hormatly beren serkede başymyzyň janlary sag, ömürler uzak bolsun. Döwletli işleri hemişe bedew batly rowaslyklary beslensin. Garaşsyz baky bir tarap watanmyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormat prezidentine, Türkmenistanyň ýaragy işleriň beren serkede başyna gulga dýaryn. Ata-babalarymyzyň ýaşaýyşyň külpetli mahallaryna özüni ýalňyz goýmadyk. Gussasyny deň çekşen bedewi hiç bir zat bilen çalşyryp bolmajak mukaddeslikler. Gerçeklere yaran bolan bedewlerimiz olaryň adamkärçiligiň iň belent ýörelgelerini özlerine kemale getirmeklerine gollap beripdir. Mertleriň edermenligini we batyrlygyny bedewsiz göz öňüne getirmek mümkin näler. Hatta wepada var, sapada. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağymyz Gurbanuly Berdimuhammedow. Men Türkmenistanyň döwlet serket gollugynyň çağırış boýunça harby gollukçysy Esker Rahat Bekturdiýew. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkanyşy döwründe 2026-njy ýylyň garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bedew batly atmuradyň mekany ýyl diýip adlandyrylmagy, beýişli bedewlerimizde goýulan berent hormat sarpanyň aýdyň nyşany bolup, gollugynda türkmen ahalteke bedewlerimizin hyzmatynda netijeli peýdalanýan serketçi harby gollukçylarynyň buýsançly başlaryny belende göterdi. Çünki türkmen bedewi ata-babalarymyzyň ýaşaýyşyny durmuş mazmuny watan düşünjesinde özünde jemleýär. Indamlykda, owdallykda we nefislikde dünýäde deň taý bolmadyk wefadarlygyň we çydamlygyň nusgasy, duýgur hem şükar, buýsançly başyny elmeden belente tutýan gamuşgulak beýişli bedewlerimiz halkymyzyň uçar ganaty, ýol günde ýoldaşy, toy günde sırdaşı bolupdurlar. Ynha halkymyzyň geçmiş taryhy bagtyar şu güni bagtly geljegi bilen aýrylmaz baglanşykly bolan beýişli bedewlerimize Türkmenistanyň harby we hukuk goraýjy edaralarynyň açylyk toplumunda ýygyk etmek akşertler bar. Toplumyň döwrewap athanalary jemi 500 atan ýetlenen bolup, bu ýerde arasda tohumly ahalteke bedewlerini köpeltmäge, atlara ýygyk etmäge, weterinar lukmançylyk kömegini bermäge, çapwa taýýarlamaga, türlü şertlerde gulluk alyp barmaga, uýgurlaşdyrmaga äkli mümkinçilikler döredilen. Bir näçe athanalary, gezin meýdançalary, dağ eteğiniň arasy howasy ahalteke tohumlaryny äkli ajaýyplar bilen ösdürip ýetişdirmäge äkli şertler döredýär. Bu bolsa seyitçilik bilen meşgullanýar ahalteke bedewlerimiziň hyzmatynda netijeli peýdalanýan ýelden ýurup bedewler bilen bayramçylyk şapşyklarynda aýlaw baglayan watan gorawçylarymyzyň göwüllerini galkındyrýar. Biz hem döredilýän şeýle mümkinçiliklere jogap edip ýaş atçynaslar bolup ata-babalarymyzdan bize apalanyp getirilen ady ýylymyza şygar bolan beýişli ahalteke bedewlerimiziň at awraýyny belende galmagy üçin öz ukyp başlanmagy gaýgyrmarys. Milli gymmatlyklaryň beýişli bedewlerimiziň şan şöhratyny belende göterýän türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağymyza,
hormatly belen serkerdaşymyza köp sag bolsun aýdýarys. Gahrman arkadagymyň hormatly belen serkerdaşymyzyň janlary sag ömürleri uzak bolsun. Döwletli işleri hemişe bedew wagtlara başgara beslensin. Garasyz baky bir tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçläriniň belen serkerdaşyna gulluk edýär. Säher bilen öz bedewiniň ýagdaýyndan habar alýan, onuň näme isleýändigini düşünýän gerçek ýigitler ata-babalarymyzyň asylly däplerini dowam etdirýärler. Her var feýis, öz feýis bilen bedewiniň häsiýetine belet bolýar. Galkanyç milli at üstünäki oýunlar toparynaky bedewler türkmen atynyň köp tarapdaýyn ukybyny we başarlygyny dünýä dawaralandyrýarlar. Atda wepada var, sapada. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman, arkadagymyz Gurbanuly Berdimuhammedow. Asly bakary, güleşimin çağlary, coşuranna, sehradyr dağlary, gül atysynle ganet bağlady, eyle çykyp alys ýollara bedew. Kendir bu jahanyň sapa tirany, gülgünüm, gül diýaryň hayrany, türkmeniň döwletli döwri döwrany, ýyllarym ýetdirmez ýellere bedew. Baýlyk kendir asman zemin arada, ýöne salar pay gelecek takdir eder. Dünya halklaryny dost ýar eden, bir belin tıplar senillere bedew. Baýlyk kendir asman zemin arada, ýöne salar pay gelecek takdir eder. Dünya halklaryny dost ýar eden, bir belin tıplar senillere bedew. Yüpek yolun beslep bakara, yol buzar amulun bakri hazara, kemin ovaz dünya dolan davara, gül kesbin yarasar güllere bedew. Yerde yüren gökte uçun tahtın sen, sırdışım sen, muradım sen, bağıtım sen, yüreğimde ebedili aydın sen, bastın sen avul dillere bedew. Baýlyk kendir asman zemin arada, ýöne salar pay gelecek takdir eder. Dünya halklaryny dost ýar eden, bir belin tıplar senillere bedew. Baýlyk kendir asman zemin arada,
Hormatly watandaşlar, merdana watan gorawçylary sallananna sekin watyp, süýnenni ýyllada toýnok salyp, agnan ýerini toy bayramy öwrýän bekişli bedewlerimiz külli türkmen milletiniň buýsanjy, merdana watan ogullarının müdümi hemrasyr. Türkmeniň ýadyna ýaraşyk, gysyna gelşik berip ömrüni bahar ýada besleýän bekişli bedewlerimiziň şan şöhrady, awray mertebeti garaşsyz baky tarap Türkmenistan bedew watly atmyradyň mekany ýylyna bütün dünýäde dawaralansyn. Goý, bekişli bedewlerimiziň kaddy kamatynyň, syn sypatynyň gödelligi ýaly ediz watanmaz gün saýyn gödelleşip güllä össin. Bizi röwşen geljege tarap batly gadamlar bilen alyp barýan, beýik we döwletli işleri durmuşa geçirýän türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadagy gahrman serdarymyz hormatly belen serkerde başymyda köp sag bolsunmyz aýtýar. Gahrman arkadagymyň hormatly belen serkerde başymyň janlar sag, ömürleri uzak, belen başlar aman bolsun. Durmuşa geçirýän döwletli işleri hemişe rowaşlyklary beslensin. Goý, türkmen halkynyň agdy birligine täze döwre niýetlenen beýik maksatlarymyz bedew bady bilen dowam bolsun. Şunuň bilen bekişli bedewlerimiz wasp edip taýýarlanan dost soňyk serkede harby gepleşigimiň nowatdaky sanyny hem geçirip gutarýas. Gepleşigimiň inlik sanlaryna görüşýänçä hoş, sag bolun.